Hemen asalan bun Bitcoin vardı uluşat ve men alan $4.000 altcoin'im vardı. Näyle kollu nirik gitti. Men başta alamda aydıptım size günne paylaşak dip. Yani şunlar günne paylaşamak näme üçin prinsipi sol drone yerine dur şoň üçin sol minusta $350 ýalyk sol durşuna dur galanam ütkänim sebäbi Bitcoin uja 19'dan aşakda prinsipi bakabikda iken hiç ütköşme yok. Eğer de sizem targawat etmek isteseňiz iň nadёжный birjalar Binance, Bybit aşakda referral sılkalarını koyacak. Geçip men sılkamda registrasiya edene 10% skitka komisyonu ondan da saram $4.000 için bonus alıp bilen tıgıl. Aşağıda emme sılkalar arkayın basın. Inni Bitcoin vardı gülüşä. Bitcoin görüşüňiz ýalyk şu an 19.700'de. Bolun aşağı düşü otur sentyabrda особенно futures oynayanlar longa girmen näme üçin sebäp sentyabr opsiýon taryha seredende Bitcoin'in iň köp düşýän wagty şoň üçin longa girmen köpräk short'a gir. Wapşe men maslahatym futures oynamaň. Men birinji gerek futures'a girip gördüm. Dün onam Instagram'da paylaşandım. Şöyle goýjak. Plus'da ýöne men futures'a näme üçin girdim? Çista öwrenmek üçin. Indi şu wagt öwrenip otur. O da maňa edýän kontentim üçin gerek. Atak maňa o taýdan hiç ýyl peýda da gerek kel, hiç ýyl ýan Amerikal. Futures wapşe oýnaňyzda başda başlajaklar. Gün futures'a girip başlamaň. Ilki spotda şu biziňki alyň, öwrenin, ondan soň futures'a girseňiz bolýar. Oşa ol öz zadyňyz, reşenýäňiz. Siz giresiňiz gelse girin, girmäsiňiz ede girmäň. Indi situasiýany men nähilek görýän. Sentyabr aýda palibom aşakda olar gatken galmars. Men aňarka alan $4.000 hiç ýyl peýda getirmedim. Kaýdan bu sentyabr aýy innik aýdan uja galma şansymyz bar. Näme üçin? Enerji krizisi Ýewropada hemmäňiz uja bilýäňiz, da Ukrainada bolýan wakalar sebäpli Ýewropada enerji krizi. Ýöne dalgasyrok biz palibom plusda olar sebäbi kriptovalyuta gelecek. Oňa uja hiç kimiň samlenýasy ýok. Gelecekde palibom hemmisiniň bahasy galar. Biziň alanlarymyzam biziň şol $4.000, $40.000 etmek o da bolar. Şu wagt diňe Launch'dan, toýs Luna Classic'dan peýda $400 ýalyk şurada screenshot goýjak. Galandan hemmisinden minusda. Şoň üçin dalgasyrok kriptovalyuta alyp goýup bilýäňiz. Dalgasyrok palibom peýda getirir. Ýöne normal kriptovalyuta almaly, öz blockchain'i bolan, öz fundament bolan kriptovalyutalar almaly. Haýsylary almaly? Onu men eýlek videoda paýlaşypdym. Öz alan monetalama. Şolar prinsipi maslahat berip bilýän. Ýöne finansiýal sowetler riskini her kim öz boýnuna öz alyp ondan soň girmerler. Menem şoň ýalyk riski öz boýnuma alyp özüm girdim. Ana primerna şeylerak video ol esasat akıllıca targawat ediň, jaňy sag bolsun.